والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله مولانا العظيم درودي بعدد هادي دينغا درودي بعدد هادي دينغا رسولي رحمة للعالمين غا Hudanyň dosty Muhtarul Kureýşi Mudam ummat üçin talhyrdy aýşy. Gadam basgan manazil irdi pur atyr, Sahabul abyaz irdi başyda çatyr. Düşürmeý ýer ýüzüge saýasyny, Ýetirdi arşyga paýasyny. Didi magbudynyň atyn Muhammet, Makamatyga hergiz ýetmedi had. Hudanyň rahmeti bolsun damadym, Awladyga, ashabyga hem. Durud şerif okyň ba awazy belent hemmeleriňiz. Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz kowumlar, mehmany muazzezler, hazirini mejlis, Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Ba'da arzy salam. Taryhy Islam we Sireti Nebewiniň üçlenji bagşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Ki bul bagşda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ryzaýy, süýt emdirip bakan eneleri Bibi Halima ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem tewellüt bolandan soň nä tarykada bardylar we Allah Taala bul hoşnesip perzendi olarga nesip etdi we Ol perzendiň berekedinden Hezreti Bibi Halimanyň öz endamyna, ähli-öwlatlaryna, famyllaryna, gün-güzeranlaryna kança-ha haýr-u bereketler geldi, kança-ha keramat-u syrlar zahyr boldy we Pygamber sallallahu aleýhi wesellem kança wagtlap nä tarykada Hezreti Bibi Halimanyň gujagynda we onuň ziri terbiýesinde zindelik etdi. Bahaýr inşallah batafsil huzurlaryňyzda beýan boljak. Öňki mejlisimizde Taryhy wakyanyň intihasy Hezreti Bibi Halima. razyýallahu taala anha öz ärleri Haris ibn Abdul Uzza we öz perzentleri Abdullah ibn Haris we öz täze bolan gyzlary Bibi Zamira bular kabile Beni Sa'dyň aýallary bilen bahar aýynda Mekge-i Mükerremä tarap Kureýş kowmuň täze tewellüt bolan perzentlerini üjrete bakmaklyk üçin olaryň perzentlerini alyp gaýtmaklyk üçin bular hereket etdiler. Hazreti Bibi Halima radiyallahu taala anha özleri rivayet etýärler, mutawajjih boluň, özleri beýan etýärler. Şo ýyl gaty gahatsallyk gelenti diýer. Kowmu, karýagu gyşlaklarymyzyň hemmesi ýoksuzlygu nadarlyga duçardy. Amma hemmeden görä bizler garyp handandandyk. Bizleriň ne öz iýerimize içerimize zat galanty, ne goýun-u geçilerimiz, bir düýämiz we eşegimiz iki bardy, bularyň hem iýere içere oty we iými galmanty diýr. Şol jähetden, düýämiz arryklap, emjeginden bir katra süýt çykan ýokdy diýr. We eşegimiz gadam adara ýaran ýokdy diýr. Bazy hem şul arryk eşek bilen şul arryk kemzor düýäni başga suwary ýokdy diýr. Şulary alyp, gä münüp, gä pyýada hereket etdik diýr Mekge-i Mükerremä tarap. Amma bizler bilen bile çykan kowumlar, Aýallar, karwanlar bizlerden köp öňde gitdi diýer. Her ýerde düşlän pilläsinde günortanyň wagtynda ýa agşamyň wagtynda ýetip alýotyk diýer. Bolmasa bizler hemişe bir günlük yzdatyk diýer. Näme üçin düýämiz we eşegimiz ýörin ýokdy diýer. Açlykdan we kemzorlukdan ýaňa. Wagtyky bizler öz gyşlagymyzdan çykyp hereket etdik diýer. Akşam bir mantykada karwanlar alymyzda düşlän eken diýer. Bizler hem nawagt ara baryp olary ýetdik we şo ýerde akşam galmaly bolduk diýer. Ertir wagtdan hereket etmeli bolduk. Ertir mollazan wagtynda Goşlary düýä we eşege ýükläp hereket etjek pillasynda bir awaz geldi diýer. Bul awazy menem eşitdim, wa karwanlaryň aýallary erkekleri hemmesem eşitdi diýer. Awaz geldi ki, eý kabileýi Banu Sadyň aýallary, Çapyşyňlar, bir-biriňizden öňe düşüň ki sizleriň allaryňyzda bir hoşnesip perzent muntazir dur diýdi diýip subhanallah diýip awazy belent. Bul awazy menem eşitdim we hemme aýallar hem eşitdi diýer. Olaryň göwnüne geldi ki, kaýsy bir baýyň, sermaýadaryň, döwletmendiň perzendidir, ondan bize köpbela mallar, döwletler, sermaýalar ýetişer, bir-birinden öňde çapyşdylar diýer. Bular tizlik bilen hereket etdiler, ýene bizler yza galdyk diýer. Bular alda gitdi. Hazreti Bibi Halime aýtýar ki, Öz hemdiwalam we iki sanjak oglum bilen bizler bir günlük yzda galdyk diýer. Soň şo pilläsinde aýtýarlar ki, meniň ärim maňa minnet etýärdi diýer. We aýtýardy ki, eşegiňi tizräk haýda. Eşegiň üstüne men münen we düýäniň üstünde goşlar we maýdajyk oglanlar ýüklän we ärim idip barýar diýer. Maňa aýtýardy ki, tizräk haýda, hemmeler senden bir günlük öňde gitdi. Baryp, Mekgäniň, Kureýş kowumyň serdarlarynyň, sermaýadarlarynyň perzentlerini senden owwal baryp üjrete alsa, Saňa o ýerde alara we bakara perzent tapylman galasa, bul zähmetleriň, hyzmatlaryň, bul gören teklipleriň zaýa bolar, tizräk eşegiňi haýda diýerdi diýýär. Amma men her kança eşegi haýdan bilen eşek hille gadam atýardy diýýär. Soň şol halatda. Bir dagyň deresine geldik diýer, mutawajjih boluň. Allah Taala öz hoşnesip bendelerini gerçi öz rafiklary we hemserleri, hemsafarlaryndan yza galsa hem, amma kalby we diýanaty Allah Taalaga rast bolsa, Allah Taala ony nakam goýmaýar. Öňde çapalaşan bilen kamýap bolup bilmiýor, yzda galan adam nakam bolmaýar. Nakamlyk we kamýaplyk ynsanyň sadakatu, diýanatu, iman we yhlasyna irtibaty bar. Wagtyky bir dagyň deresine ýetdik diýer, şo ýerde bir ak käle giýen nowjawan Dagyň deresinden çykyp, biziň ýoly gaýtardy diýýär. Ýoly gaýtaryp, alyma geldi we eşegiň gursagyna elini goýdy diýýär. Şu ýerde elini goýup, eşegi duruzdy diýýär. We aýtdy diýýär ki, Eý hoşnesip aýal Bibi Halyma! Sen war-hata bolma, Allah Taala iki dünýäniň kamýaplygyny saňa berjek diýip diýýär Subhanallah diýip awazy bilen. We meni Allah Taala seni we seniň eliňe degjek perzendi ýolda şeýtan we duşmanlaryň şerinden hifazat etmeklik üçin Allah Taala mukarrar etdi diýýär Subhanallah. Ol bir perişdedi. We şu diýdi, we soň munuň özi sen bigam gidiber diýdi däniň gözümden gaýyp boldy diýer. Soň ärime aýtdym diýer, Haris ibn Abdul Uzzaga, eşitdiňizmi? Gördüňizmi meniň gören adamymy? Wa, maňa aýdan gepini eşitdiňizmi diýsem, ol aýtdy diýer, men-ä eşidenem ýok, görenem ýok diýip diýer, amma oňa görünmändir diýer. Wagtyky şonuň elini eşegiň gursagyna goýanynyň berekedinden eşekde jan peýda boldy diýer Subhanallah diýiň bawazy. Eşek öňküden görä bir näçe hereketi tizräk boldy. Bil ahyra Ýene bir azrak aldyrak baran tillasynda maňa daragtlardan awaz geldi diýýär mutawajjih boluň bir ajyp keramat Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň häli eneden ýaňy towallud bolan tillasynda hakyky ejelerine we süýt emdirjek rizaýy ejelerine häli emdirmänkä häli gujagyna almankä Allah taala munuň berekedinden kança keramatlar izhar edip otyr subhanallah diýiň awazy. We aýtýarty awaz gelýärti diýer, Eý Halyma, sen hoşnesip bolduň, Allah Taalanyň ahyryn paýgumberi seniň emjegiňden süýt emmeli diýerti diýer, Subhanallah diýiň awaz. Bil-ahyra Mekge-i Mükerremä ýetişdik diýer. We bizleriň adatymyz şulty diýer, şähere dahyl bolman, şäherden birnäçe kilometr uzakda meýdanlykda haýmalarymyzy gurap, goşlarymyzy hemme zatlarymyzy şo ýerde goýup, we soň gyşlaga bäbek agtarmana gitýärdik diýer. Barsak, hemmeler goşlaryny goýan haýmalaryny geräpdir we öwlatlaryny Goýup, ärlerini goýup, aýallar perzent agtarmana giden eken diýer gyşlaga. Bir azraklar alyp gelipdir diýer, baýlaryň perzentlerini tapyp gelipdir diýer. Bilahyra bizlerem baryp, goşlarymyzy goýup, haýmalarymyzy geräp, we bir azrak dem rast etdik diýer. We soň Haris ibn Abdul Uzza Hemserim aýtdy diýer ki, sen hem indi tizräk bargynyň, gijä galma, merdim alyp gelipdir we birazraklar hem baryp wagt tapyp eýe bolandyr. Sen eger perzent tapmany galasaň, bul gören teklif u zähmetlerimiz zaýa bolar diýip ýene hem meni gysdy ýötürýär. Bil-ahyra men öz perzendime Bibi Zamira ki öz emjegimizde hem çendan süýt hem ýokdy diýer we öz garnymyzam açdy diýer we muny baryça emdirip Allah Taalanyň fazly bilen bul hem ne aglady ne ýakadan asyldy şo ýatyran ýerimde ýatyp galdy diýer we men özüm hereket etdim gelip Mekge-i Mükerrema Harem-i Şerife dahyl boldum we soň Köçeme-köçe soruýarsyn diýer. Kimiň perzendi tewellüt bolan, kim perzendini bakdyrjak? Mana men hem bir perzent bakdyryp geldim. Ýagşy terbiýe edip, ýagşy süýt emdirip, ýagşy ekläp berjek diýip soruýortym diýr. Mekgäniň köçelerinde diýr. Amma haýsy köçä barsam aýtýorty diýr ki, aýallar gelip alyp gitdiler, bizleriňkini alyp gitdi, bu köçededem galmady, ol köçededem galmady, onda hem galmady, haýsyna barsam aýtýortylar diýr ki, alyp gitdiler, halas boldy diýipdi. Bil-ahyra ýolum Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň tewellüt bolan köçesinden şo ýerden ýolum düşdi diýer. Bardym, işiginiň agzynda bir moýsefit, hopsurat bir adamyň özi çykyp, köp bir perişan bolup otyr eken diýer. Soň men duşundan öten pillasynda salam berdim diýer. Soň maňa garap salamymy alandan soň aýtdy ki, Näme iş edip ýörsüň? Ol aýtdy diýer, men aýtdym diýer, perzent aktaryp ýörün diýdim diýer. Soň maňa dur diýdi diýer. Durdum, durandan soň sorady diýer, seniň adyň näme diýdi diýer. Men aýtdym diýer, adym Halima diýdim diýer. Soň sorady sen haýsy kowumdan bolýarsyň? Men aýtdym diýer, men Saat kowumyndan bolýaryn. Halymanyň manasy köp howsalaly, ahlakly, agramly, takwaly, edepli, ehtiramly aýal aýtýar. Halyma diýşi köp bir sabyrly, burdubarly, ahlakly, edepli, takwaly diýip oturyşy bolýar. We saat-da manasy hoşbagt, nikbagt, aýandasy, akybaty bahaýr bolmaly diýip oturyşy bolýar. Ikisi hem köp bir ýagşy mana berýär. Adyň näme diýdi? Adym Halyma diýdim diýer, adym Halyma. We haýsy kowumdan bolýarsyň? Saat kowumyndan bolýaryn. Soň ýaňky moýsefidiň özi bir güldi diýer. Menden bu iki sowal edenden soň. O soň gülenden soň aýtdy diýer, Bahga, bahga, haslatany, hasanatany, Saad we Halima fihima izzud dahri we izzul abad diýdi diýer. Bahha, bahha, munuň özi bir hoşluk bolan pillasynda istimal bolýar. Noşy janyň, noşy janyň, berekella, berekella, bul iki hyslat sende bar eken, bul iki hyslat şurakam bir ýagşy hyslat diýip ýör iki dünýäniňem izzeti şunda we ahyratyňam izzeti şunda diýip ýör, subhanallah diýiň we owazy beren. Hä, şol jähetden adyň ýagşy bolmaklyk, Kowmy-kabylaň ýagşy bolmaklyk, kowmy-kabylaň ady ýagşy bolmaklyk bul hem haýru-bereketiň alamaty bolýar eken. O soň aýtdy diýer, Meniň bir perzendim bar alyp gitseň diýdi diýer. Gelen aýallaryň hemmesine piş etdim, amma hiç haýsy kabul etmediler, amma perzendim ýetim diýip diýer. Atasy ýok diýip diýer. Saňa hem bir piş edeýin, lekin köçeden öten aýallara, şol perzend alyp gitmäne gelen aýallaryň hemmesine piş etdim, amma hiç haýsy alman gitdiler diýdi diýer. Aýtdylar iki atasy ýok ýetimden näme gurşalar? Mundan bizlere näme ücret ýeter? Bul bizlere näme hyzmat puly berer? Mundan bizler ýalçymarys. Hiç bir zat bizleriň kisämize, garnymyza düşmez diýerdiler dänigin bir-birine garaşyp ötüp gitýärdiler diýer. Hazreti Bibi Halima Bir pikirlenip durdum diýer. Kança köçeleri gezip tapmapdym hem diýer. We soň aýtdym diýer, maňa bir ijaza beriň, baryp öz hemserimden, ärimden bir meşwere alyp geleýin diýdim diýer. We soň çapalap geldim haýmamyza. Olar hem muntazir otyr eken diýer. Soň aýtdym diýer ki, Köçelere aýlandym, gyşlaklara aýlandym, perzentleriniň hemmesini aýallar alyp gaýdypdyr, tapylmady. Amma bir perzent galypdyr bir moýsefidiň agtygy bolýar eken. We onuň özi hem şol kowumlaryň ketdesi bolýar eken, kowumlaryň moýsefidi. Adyna Abdulmuttalip diýer ekeni. Ol maňa şö diýip aýtdy, Bir ýetim perzendim bar, şuny alyp gitseň, kança iki hakgul üjret alsaň, men bereýin diýip aýtdy, atasyna garama diýip aýtdy. Atasynyň ýoklugyna garama, başga aýallar şekilli bolma diýip maňa şö diýip aýtdy, şuny näme edeýin, sizden meşwere almana geldim diýdi. Soň meniň hemserimiň ýüregine hem Allah Tagalanyň özi ilka eden eken diýür yhlasy, rahmu, şefakaty ol aýtdy ki bar ýetim bolsa bolsun, ýetim bolsa hem şony alyp gaýtgynyň, şaýat ki Allah Tagala şonuň ýetimliginiň berekedinden bizleriň güni güzeranlarymyza, bizleriň zindegimize bereket taşlasa bar alyp gaýt diýipdir. Şul gürrüňe aýal doganymyň gyzy bardy diýür ýegenim, bul hem şol haýmada bardy bul eşitdi diýür. We bul meni gaýtardy we aýtdy ki şunça aýallar alyp gaýtmandyr, senem alyp gaýtma şol ýetimi, ýetimi alyp gaýdyp ony bakyp, ony ekläp, ondan saňa bir zat bolmaz, ondan sen bir ýalçymarsyň, ondan seniň bir garnyňa, içiňe, kisäňe bir zat düşmez, ony alyp gaýtma diýip şöyle diýdi diýür. Soň ýene teredduda galdym diýr. Amma Allah Tagalanyň özi ýüregime şunýanak bir yhlas taşlady, muhabbet taşlady diýr. We soň ol bar-bar aýtýardy, gitme şony alyp gaýtma diýip diýr. Amma men şo duran ýerimde kasam içdim iki kasam Allah Tagalaga, men eger ýetim bolsa hem şol perzendi alman, bi perzent şu ýerden gitmeýän diýip kasam içdim diýr. Subhanallah. Wagtyky şö diýenden soň, hemserim hem ijaza berdi diýer, bardym diýer. Baryp, görsem ýene hem şol moýsefit şol işigiň aldynda muntazir bolup dur eken diýer. Soň sorady diýer ki, men häli ýanyna ýakynlaşmankam gygyryp sorady ki, alyp gitmeli bolduňmy? Alyp gitmäne geldiňmi? diýip gygyryp sorady diýer. Beli diýsem diýer, şunýana hoş boldy diýer, ýüzi açylyp galdy diýer. We soň men aýtdym diýer ki, meni şol perzendiň ýanyna alyp baryň, enesine duşuryň, men bir perzendi göreýin. Soň meni Bibi Aminanyň öýlerine alyp bardy diýer Abdylmuttalip, pygamberlerimiziň babalary. We soň Bibi Amynaga hem meni maryfy etdi diýer. Mana maşallah bul aýal köp yhlasly aýal eken. Meniň perzendim ýetim bolsa hem alyp gitjek däl diýmedi. Meniň gepimi gaýtarmady. Özi hem ady Halyma ekeni we Saad kowumyndan bolýar ekeni. Men şul aýaly bir nikbagt aýal çotlyýaryn şuňa berip goýber perzendiňi diýip diýer Hazreti Bibi Amynaga Abdulmuttalip aýtdy diýer gaýynatasy. Soň Hazreti Bibi Amyna hem Gaýynatasyndan bul gürrüňi eşidenden soň aýtdy ki, Ahlen we sahla, hoş geldiň, hoş geldiň, kadamyň hoş bolsun, eý Bibi Halyma, mana perzendim, sen şuny maňa derek, sen şunuň enesi, sen özüň öz perzendiňden göre zyýat görüp muny ekleginiň, amma bul perzent meniň garnymda pillän we bul towellüt bolan pilläsinde men köp keramatlaryny we köp syrlaryny gördüm. Lekin Hudaý Taala saňa bul perzendi nesip etdi. Bul perzendi süýt emdirmekligi Allah Taala saňa müýesser etdi. Şol jähetden sen hem her kança yhlas we muhabbet etginiň we bul perzendi saňa tabşyrdym diýdi diýer. Hazreti Bibi Halima razyýallahu taala anha aýtýar wagty ki men perzendiň ýanyna bardym, barsam ony ak supa çolap goýan ekenler we ýüzüne ýaşyl ýüpek ýalyk ýapylan eken diýer. Wa onuň ýüzüni açdym diýer. Ýüzüni açsam uky eken diýer. Wa ýüzüni açandan bir nur ýalkym bolup gitdi diýer, iki diwalyň içi ýagtyldy we asmanlar ýagtylyp gitdi diýer. Subhanallah diýiň awazy bilen. O rakam hobsurat perzendi ömrümde görmapdym diýer. Şul ýüzüni açan ugruma onuň muhabbeti we yhlasy meniň ýüregime dahyl bolup gitdi diýer. Soň muny gujagyma aldym diýer. Gujagyma alandan soň oýandy diýer. Oýanandan soň ýüzüme garap bir tebessüm etdi diýer. Munuň gülenden ýaňa şu gülen ugra şu endamlarymyň damarlarynyň her bireklerine hereket geldi we emjegimden süýt akyp gitdi diýer. Subhanallah diýiň. Ol Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň bäbek pilläsindäki keramat we bereketleri. Aziz kowumlar, bizleriň pygamberimiz mamuly pygamber däl. Bizleriň pygamberimiz dünýä gelen pillä dünýäni keramatdan doldurdy. Dünýäni haýr we bereketden doldurdy. Her kimi ki bul perzende ýüzi düşdi. Her kimi ki bul perzende muhabbet etdi. Her kimi ki bul perzende yhlas etdi. Dünýä we ahyretde kamýap boldy aziz kowumlar. Oňa çenli üç gün ýa dört gün ene süýt berenti. We soň Abu Lahab Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň atalarynyň dogany bolýar. Onuň bir kenizi bardy Sowbiýe diýerdi. Ýedi gün ýa sekiz günläp ol Hazreti Bibi Sowbiýanyň özi ol Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge süýt emdirenti. Wa amma ol aýalyň bereketli bolanyna garaň, owwal gije ki Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellem towellid boldy. Şo pillasynda Bibi Sowbiýe ýanyndady. Ertir baryp Abu Lahaba Hoş habarlyk berdi, seniň doganyň perzendi bolupdyr diýip. Şol halatda Abu Lahab Allah Taala munuň ýüregine taşlap, munuň özi Bibi Sowbiýany azat etdi, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Onuň özi kenizlikden azat boldy. Hazreti Abbas razyýallahu taala anhu aýtýar, Abu Lahaba iman nesip bolmady. Abu Lahabyň ýüreginde yhlas ýokdy. Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge paýgumberlik berlenden soň muhalyfatçylyk etdi. Mekgäniň bazarlaryny daşly ýörti, jidden muhalyfatçylyk etdi. Dünýadan har-u zelil bolup gitdi. Amma Hazreti Abbas razyýallahu taala anhu aýtýarlar, Düýşümde gördüm Abu Lahab jähennemde eken diýip. Abu Lahab dowzahda köýüp ýatyr. Men soradym, ahwalyň narakam? Aýtdy, aýtdy diýer ki, dünýadan gaýdanymdan bäri halatym bihyt teň diýdi diýer. Mana şul jähennemiň içinde oda köýüp ýatyryn diýdi diýer. Amma duşenbe gün, duşenbe gün meniň azabyma tahfif bolýar, ýeňillik bolýar diýdi diýer. We menden bul hawa maňa barmagyň oýtumyça suw berilýär diýdi diýer. Şunça suw berilýär, jigerler kebap bolup köýüp ýatyr jähennemiň içinde diýdi diýer. Emma munuň özi şonuň bereketinden ki, seniň doganyň ogly Muhammet towellit bolan pilläsinde meniň kenizim Sowbiýe gelip maňa hoş habarlyk beripdi we şony azat edipdim we şu barmagymy şaýdyp azat edipdim, bar sen azat onda diýip. Ana şol jähetden şu barmagyň oýtumyça maňa suw berilýär diýip diýer we duşenbe gün meniň azabymam jähennemde tahfif bolýar diýdi. Garaň, boldy aziz kowumlar, biziň söwer paýgumbarymyz Muhammadur Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň häli emgi perzent pilläsindäki bulardan zahir bolan bereketler we haýyrlar, izzet we abroýlar Soň Hazreti Bibi Halyma aýtýar, Emjeklerden süýt akyp barýar diýýär. We muny şu rakamda goltugyma alanysam diýýär. Agzy çep emjegime barabardy diýýär. We muny çep emjegime şol ugra agzyny tutdum diýýär. Amma çep emjegi agzyna hem almady diýýär. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Soň sag emjegime agzyny tutdum diýýär. We sag emjegimi emmäne başlady diýýär. We munuň özi doýdy. Amma şu pilläsinde şunça munuň muhabbeti meniň ýüregime dahyl boldy diýer ki, ýene şul perzendi meniň elimden alyp galamasynlar diýip gyssanyp barýan we gorkup barýan diýen. O soň olardan ijaza diledim, onda men o ýerde ärimem muntazir bolup otyr, men barjak diýdim diýer. Bular esbaplaryny we goşlaryny taýýarlap berip, Bul perzendi Erjümendi maňa teslim etdiler diýer. Amma Bibi Amnanyňam aýrylasy geleni ýokdy diýer. We bile barabar meniň bilen asylyşyp işige çykdy diýer. We işikden bärräk gelinçän yzymdan galany ýokdy diýer, ejesi diýer. We aýtýardy diýer ki, Eý Bibi Halyma, lekin meniň bul perzendime ýagşy garaşganyň, Bol ketde bolasa, mundan köp ketde-ketde hyzmatlar, keramatlar zahyr bolmaly. Men garnymda pilläsinde perişdeler maňa gelip salam berýärdi we düýşümde perişdeler gelip maňa hoş habarlyk berýärdi we mundan köp keramatlar, izzet we abraýlar gördüm. Saňa hem şol izzet we abraý, keramatlar ýetişer şol jähetden bul perzendiň hyzmatynda kötalyk etmeginiň diýip maňa köp nesihatlar etdi diýýär. We men hemme nesihatlaryny eşitdim we bajanu-dil kabul etdim diýr. We soň maňa babasy we ejesi rugsat berdiler. Men muny alyp gaýtdym we haýmama getirdim. Getirsem diýr, o ýerde hemserim Haris ibn Abdul Uzza bul hem muntazir bolup dur eken diýer. We gelen ugra muňa salam berip aýtdym diýer ki mübarek bolsun. Allah Taala bizlere bir hoşnesip perzent müyesser etdi. Atasy bolmasa hem, ýetim bolmasa hem, men muny baryp ýüzüni açan ugra we muny gujagyma alan ugra maňa şu rakam keramatlar zahir boldy diýdim diýer. Wagty ki meniň hemserim diýer, bul perzendi elimden alyp. Munuň mübarek ýüzlerine garap görüp, onuňam ýüzi birden açylyp gitdi diýýär. We aýtdy diýýär ki, Kasam Allaga, men hazaraha perzentleriň ýüzüni gördüm, amma bu rakam hopsurat perzendi hiç wagt görmändim diýdim diýýär. Subhanallah diýiň awazy. Wagty ki, bol perzendi eltip goşumyzda ýatyrdyk diýýär. Namazgeriň wagtysy indi ertir gideris, bu gün agşam bolupdy. Şul halatda Şo ýerler düýeleri bakyp gelip, başga ýere-içere zat ýokdy, düýeleri sagyp, şonuň emjeginden bir pyýala, ýarym pyýala kança süýt iki hasyl bolsa, perzendim, wa, hemserim, şondan içiýordy diýer. Bil-ahyra, munuň özi, düýäniň ýanyna süýdi sagmana baran pilläsinde düýäniň emjegi süýtden dolup galan eken diýer, subhanallah diýiň bu awazy bilen. Düýäniň emjeginden şunýanak süýt gelen diýer iki bar zarflaryň hemmesi dolup dur diýer. Hezreti Bibi Halyma aýtýar ki, Meniň ärim çapalap geldi diýer. We aýtdy diýer ki, Heý Bibi Halyma, mana bul per getiren perzendiň berekedinden, bu çakaça düýäniň emjeginde hiç süýt ýokdy. Mana munça süýtler munuň emjeginden gelip otyr diýip hoşluk izhar etdi diýer. We menem doýup içdim diýer. Ärimem doýup içdi diýer. We perzentleri hem doýup içdi, az hem süýt galdy diýer. Subhanallah diýiň awazy bilen. Şol halatda bizler Pes ýene öz Watanymyza hereket etmeli bolduk diýer. Ertir goş gaýtalanlar daňyp, hereket etjek billasynda mutewejji boluň. Ýene hem men şol eşegi ki minip gelipdim şonuň üstüne ýaňky bäbegi gujagyma alyp eşegiň üstüne mindim diýer. Eşegiň üstüne minenden soň eşek minere mätelti diýer, mutawajjy boluň bul keramata. Şun ýaly hereket etýär diýer, şaýtanaklap gadamlaryny her kaýsyny her taraba goýýar diýer. Wa gerdenini her kança belent tutup, o tarap bu taraba garap ýaltanyp, munuň özi tizlik bilen hereket edip barýar diýer. Alrak gidenden soň pes ýaňdan yza tarap garap, Hana-i Kaba mutawajjy bolup, eşegiň iki öň aýagyny dyzanaklap, gerdenini ýere goýup üç mertebe sežde etdi. Bul syryň özi eşekden gördüm diýer. Şonuň özi pes ýaňdan galandan soň, soň munuň özi hereket etdi diýer. Şuň ýanak ýörýärdi ki, ne düýä ýetdirýärdi, ne merdiň eşegine ýetdirýärdi diýer. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bolsa biziň pygamberimiziň bereket we keramatlary aziz kowumlar. Wagty ki, hemmäni ýetip öňe düşüp barýar diýer. Kabilamyzyň aýallary maňa aýtdy diýer ki, eý bibi hamile, Halima, şol haýsy günki münüp gelen eşegiňmi ýa eşegi täzelediňmi, başga satyn aldyňmy diýip menden soraýar. Amma men hiç zat diýmänkä diýer mutewejji boluň. Şol eşegiň özi pes yzyna gaýtaryp diýer. Eşege Allahtalaň özi zyban berdi diýer. Aýtdy diýer ki men şol öňki gelen eşek. Amma gelen pilläsinde meniň üstümde bir agyr ýük bardy. Amma indi gidip barýan pillämde meniň üstümde Allahtalanyň ahyryn pygamber bar diýip diýer subhanallah diýiň awazy bilen. Şol jähetden men mest bolýaryn, men hoş bolýaryn, meniň el-u aýagym, aza-u endamlarym kuwwatdan doldy diýdi diýer, Subhanallah diýiň awazy bilen. Bul eşekden bul gepi eşidip hemmesi bir-birine garaşyp we dyrnaklaryny dişleşip heýran galdylar diýer. We şul andaza tiz raftarlyk bilen gaýtdyk diýer ki, bizleri ýetip bilmän galdy diýer yzdakylar diýer. Aziz kowumlar wagtymyz purra boldy. Häli köp keramatlar iki Hezreti Bibi Halima öýlerine gelinçan we öýüne gelenden soň paýgomberlerimiz tört ýaşa çenlin bularynyň özi terbiýe etdiler. Tört ýaşa çenlin bakdylar, iki ýyllap süýt emdirdiler, iki ýyl soň bulary nan-u nafaka berip, Zähmet u hyzmat edip bakdylar, bul halatlarda gören keramat u wakyatlary inşaallahul aziz aýanda jumalarda silsile be silsile beýan ederis. Allah Taala bul wakyalardan hemmelerimize ibrat almaklyga towfyk u hidaýat nesip etsin. Bul taryhy wakya we bul siret Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden bizlerge aziz kowumlar şul sabak hasyl boldy ki bizleriň paýgomberimiz Iki dünýäniň izzetli, abraýly şahsyýeti her kimiki şol pygamberiň ýoluny mähkem tutsa, her kimiki şol pygamberiň tarykasynda ýörese, her kimiki şol pygamberi ýürekden ýagşy görse, yhlas etse, her kimiki şol pygamberiň getiren şeriatyny, Kuranyny mähkem tutsa, Hem çynanyki Bibi Halyma kamyýap boldy, hem çynanyki Bibi Sowbiýe kamyýap boldy, hem çynanyki Bibi Amyýa kamyýap. kamyýap boldy. Şonuň şekilde her bir ynsanyň özi, her bir ummatyň özi kyýamat gelinçan, nowjawan bolsun ýa moýsefit bolsun, baý bolsun ýa garyp bolsun, aýal bolsun ýa erkek bolsun, Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge her kimiki yhlas etse, her kimiki ony barhak paýgomber tanysa, her kimiki onuň tarykasyndan, ýolundan ýörüse, her kimiki ýürekden oňa yhlas etse, her kimiki onuň hakyna durud okysa, bul dünýäde hem kamyýap we ahyretde hem kamyýap. We ikilenji bizlerge bul wakyýadan hasyl bolan sabak şul ki, ýetimden nefret etmeli däl ekeni. Näme üçin Allah Taala biziň paýgomberimizi enesiniň garnynda pillasynda atadan ýetim etdi we takryban alty ýaşa girenden soň eneden ýetim etdi. Hem atadan ýetim galdy we hem eneden ýetim galdy. Ulema-i kiramlar munda kançaha hikmetlerini ýazanlar, ol hikmetleriň birisi şul ki, kyýamata barynçan her bir Ynsan niki Allahu Taala her bir perzentiki ýetim etse, onuň özi wagtyky öz paýgamberini ýatlasa göwnüne tesella gelýär. Biziň paýgamberimizem ýetim bolupdy atadan we eneden. We her kimiki ýetime hyzmat eden kellasynda onuň göwnüne yhlas peýda bolýar ki biziň paýgamberimizem ýetimdi şol jähetden ýetime hyzmat edeli, ýetime izzet we ehtiram edeli, ýetime harj we masraf edeli, ýetimden difa edeli. Allah Taala öz Pygamberini kiçjik halatynda şol jähetden ýetim etdi ki, ummatlary ýetime muhabbet etsinler. Ummatlary ýetime yhlas etsinler. Ummatlary ýetime hyzmat etsinler. Ýetimiň fazyletu, bereketu, şerofaty nihaýet zyýat. Hemmeden ketdeken fazyletu, şerafaty şul ki, her kimiki ýetime ihtiram etdi, goýanki Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge ihtiram etdi. Her kimiki ýetime tawhin etse, ýetimi bet görse, öz pygamberini Muhammedur Resulullany bet gören adam bolýar. Şol jähetden, eger bizler iki dünýäde kamýap bolaly, pygamberlerimiziň hoşlugyny hasyl edeli diýsek, Gaýat ki bizler, eger öz handanlarymyzda, gyşlag-u karýalarymyzda ýetim bar bolsa, her halatlarda olary ýatdan çykarmaly däl we olarga muawinet u kömek etmeli we olaryň ýüreklerini almaly, olarga hoş etmeli, olarga yhlas etmeli, ta ki biziň Pygamberimiz bizlerden hoş bolar ýanak, Allah Taala razy bolar ýanak. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entet tewwabur rahim. Allahumma sellim dinana we sellim imanana we zeýin ahlakana we sebbit akdamana wensurna alel kawmil kafirin bi rahmetike ya.